Assalamu alaykum hormatly ýyleşler. Şu gün 2026-njy ýylyň 10-njy fevraly hepderiňem anyny güni hoş geldiňiz Türkmenistanyň Demokratik Platformanyň kanalyna. Hormatly ýyleşler, Türkmenistanyň ýetike habarlary men size bereyim. Şu gün men günlük aldym, ýa kabinet ministri oturandan şu habarlary aldym. Häzir o habarlary size Watan programmasyna da görülersiňiz. Ine gelin birinji şu habarlary geçmekkä biz ýagny öňki bizim aýdan habarlarymyzyň şoň nähili netijeleri boýunça gurrun edeli. Mysal üçin, ine Ronaldo geldi. Şo men geljek gelmeli on gelmedi. Men öňüm aýdyp geçdim, Ronaldo gelmeýär ýöne Urwanyň her zat edýär pul berilip, köp pul berilip şonu getirir ýaly. Hemme zat etmeýär şonu getirmez ýa şol bir topar çykdyjy edildi, ýa uruşga, bir topar çykdyjy taýýarlyk edildi. Urwany şu ýerde özüni valide etjek bolna, valorize etjek boldy, ýagny öz imajyny galdyrjak boldy bütün dünýä. Ronaldo bilen suraty düşüp görkezýärler. Atalogul ikisem bardy maçça. Ýöne Ronaldo gelmedi. Ronaldo gelenine bir topar masgaraçyk boldy. Onu duz bilen çörek bilen garşy alyp, ol bir döwletiň prezidenti ýaly garşy aljak boldylar. Ýa-ni öňe çykdyryp onu hakykatdan hem Al-Nassryň bir ikinji sastawy berildi. Olar ýöne utup gitdi Türkmenistan. Eger maçy görün bolsaňyz arkada, ýagny öňkü köpedä klubyny arkada adyny çalyşyp, şo köpedä klubynyň oýunçylaryny çeldi Urwany ogrady. Arkada klub edip, onu ýa bütün dünýä tanıtjak boldy. Ýöne Urwalyň atdan ýykylşy ýaly şo klubyň uturly. Arkada ýagny kimdigini belletdi. Ine şu ýaly arkadagy baglatlary, Urwanla baglatlary gaty ykçam terdip bizim pulumuzy çykdyjy baryn edip ine Urwan Berdimuhamedow öz awraýyny artdyjak goýar ýa hakykat her wagt özü ýüze çykýar. Inni Türkmenistanyň adamlar habarlaşdy meniň bilen Türkmenistanyň Türkiýe gitjek bolsa bir 30 adam boly we günne 30 adam boly nime reýsden düşürilýär. Ýagny şolong wizasy ba hemme zat düzük şola goýýan migrasiýa. Her zat edýär bahan tapýar. Goýulacak bolup. O goýgular migrasiýa bar ýaly görkezler ine wiza ba mundan beter näme? Şol wiza dokumentleri aljak bolsaň $1,5 çel çykýar çykdagy. Şonam bilen soň ol türkler bir döwlet wizada gerekkä gidýärler. Bütün dünýä gidýär. Wiza bar, şo ýerde giýirin wizasyny төлýär. Şonam wizalaşdyrdy. Serdar Berdimuhamedow. Şo wizany alan soň adamlar kynlaşdyrdy, ýa hökümet we migrasiýa gullugy şol adamlar çykmagy kynlaşdyrýar. Şol adamlar aýdýar, bizim radaga çykarmasa şu ýaly etse, ona ýete kun halk garanyna bizim birinji rýatda bolar diýip aýdýar. Ýa şu ýaly şol häzir reýsden galýan adamlar bizim geljekde boljak iň birinji rýatda bolmaly aktivistler goýar. Ýa şu ýaly men öňüm aýdýan Türkmenistanyň krizi, hökümet krizi, kadr krizi, bunun ýanky alyp barýan ugur ýok, bunun maksady ýok. Serdar Berdimuhamedow hakymyň ýoluna ýürjek bolýar. Maksadsyz ýol, korrupsiýa ýoluna. Ine şoň üçin şu zatlary ýetirýär. Ine şu zatlar. Inni Gumulda zawody boýunça men aýdypdym ýadyňyzda bolsa, şo ýerde adamlaryň şertleri gatagyr, ýagdaýlary kyn, şolary ýagny bolşundan beter 12 saatlap iş edýärler. Giýje güni ýanky 24/7 adamlar ýagny kynçylyk çekýärler. Şonuň şertlerini gowulaşdyrdylar. Men habar aldym, şertlerini gowulaşdyrdylar, ýöne gynasaň 12 saatdan gün işleýärler. Diňe bazaryn diýinje alýarlar 6 günnäp 12 saatdan işleýär. Bu bolsa Türkmenistanyň Gраждан kodeksyny bozýar, Türkmenistanyň konstitusiýasyny bozýar. Olar gulçulukda da 12 saatdan 6 gün işler ýaly. Her o 45 saat işlemelimi? Hepde de şondan geçmediler. 45 saatdan geçti. Şol adamlardan ruhsat sormaly. Sen işlebilecek derli. O işlemeden, iş görmeden yok bolup gitdi. Näme гражданский kodeks ýokmy ni? Trudowy kodeks ýokmy Türkmenistanda? Ba, näme şoňa edilen o. Yani şoňa Serdar Berdimuhamedow gatyn sörmeli. Inni ýadyňyzda bolsa men öňkü çykyşymda Hydyrow Serdar aýyrmany taýýar diýip aýdypdym. Urwanlar bir zat bolarsa, koma etse ýa-da yaramasa ýa-da reanimasiýa bolsa,
Güni serdary odan depädik dikip ýanky bul adam hökümet eline aljak boldy. Men şonu aýdyp geçdim. Onam aýalyň ýanyna öýde aýdanna gyýyşdyp, ýanky odan salon, 2 sany odan salon bar, şöyle joluň ýanyna aýdan soň men size habar getirdim. Inni Hydyrowy çekip, ýanky gorkudyp, demiňi bir ýerden alyp saklap, wagtynça ony ýanky bagladylar ýöne bul adam Gurban uly ýegenler muny häzir odan depädik ýa. 2-3 aýgaman. Häzir bir saýt ebäň üstüne bir kiçi dagyň üstüne bassap edipdik ýalar. Şoň üçin men Hydyrowy ýülenýän. 2 ýolumyz bar. Ýa siz odan depä ýersiňiz, ýa siz çykyp gidersiňiz Türkmenistandan. Çykyp bilmeýäňiz. Demek bir ýoluňyz bar ýa. Siz Türkmenistanda çalışyga dowam etmeli. Siz şonu çalışmasaňyz ertir ýanky şu Mülükow ýaly türmede oturup wagt etmeli kenim. Men şonu etmän biýüne ýankytdym etmeli kenim diýip ýanky Mülükow öljek bolup dur. Köpek gitmez. Bir ay gitmez Mülükow ölýär. Odan depede. Ine şonu giýersiňiz, odan depe barsaňam ananyň siziň ofisiýerleriňiz sizi urarlar. İtdiýaly urýar. Men tek odan depe boýunça köp material bar. Çykşadan itdiýaly urýarlar. Itlerin beter. Itlerin üstüne goýýar. Sen minister bol, kabinet ministriniň ornmasy oňa hiç kim sebäp yok. Şöra düşdüňmi? Şöyle bir kabinet ministriniň ornmasy gyýyryp, ýa-ni salatlygy ýerse, şöra düşmeli lekin diýip. Bir garnaşy ýa-ni özüne garnaşyna aýtdy, "Näme meni beýýän ise, sen şöra men seni getirmek, şöra düşmeli lekin" diýip oňun ýüzüne ýermeýärler. Ine häzir odan depe girmekkäň seniň wagtyň çäkli. Bir aýganman odan depe de göwerýär. Inni her munun şu dünýäde senki kesitlendi. Şoçuk urtdu. Sen ýa bugra etmeli, ýa bugra etmeli. Häzir 100 000 eden aýda Serdar men sana wepaly Gurbanlyň kuşuny alay. Seni ýygnaýar. Sebäbi sen uly ýalňyşlyk goýdun. Häzir 2 ýolun bar. Bir ýolun sen şurul basýan, tutup 2 san kezawy ýa-da olar seni ýygnaýar. İçinden çykynan ok. Şunu biz size maslahat berýär. Biz Türkmenistan demokratiýa ýoluny geçirmeli. Şu gün geçýärmi? Bir aýdan geçýärmi? Bir ýyldan geçýärmi? Geçmeli. Ony Serdar Berdimuhamedowyň üstüne geçýärmi? Kakatyny ýygnadyp ýa-da ýanky Hydyrowyň üstüne geçýärmi? Minister, içeri işler ministriniň başlygy, minister, polisiýa başlygy. Olam bular tutsak edip halka rol geçirip. Şu ýaly misallar köp dünýäde. Şoň üçin häzir Serdaryň wagty çäkli, seniň wagtyň çäkli, Gurbanlyň wagty çäkli, Hudaýyň gününe. Hemme zat çäkli. Siz häzir çäkli wagtyň içinde we Türkmenistan demokratiýa geçýär. Ýa siziň üstüňizden geçýär, ýa siz depkelep geçýär. Ine ýagdaýlar şeýle. Ine hormatly dinleşler, ýene bir habar edeýin. Türkmenistan genel prokurorunyň Bekmurat Muhammedowyň Aşgabatda Bekewul diýip özü Garabekli bolsa, Garabekewullerle Bekewuldik firmasy bar markedy. Şonu öz garnaşlary ýöredýär, ýadyňyzda bolmaly. Ine şonu ýapdylar häzir. Garnaşlarynam ýanky özünem häzir işe gidip dur, ýa basarlar, ýa bir zat ederler. Şonu ýapdylar. Men aktivistlere köp taňrykatyny aýdýan we biziň halkymyza siz videolar goýýaňyz, biz alyp onu dubinka bilen hökümete ýermeýät bolýan. Bütün dünýä berilip bolýar, bular çäre görämeli bolýar. Çäre görmese de şular gitmeli bolýar. Şoň üçin ine şeýdip biz Türkmenistanyna açaçarlyk bolmaly zatlary dünýä çykaryp açaçarlyk edip bizi göreşýär halk bilen bir düzgünçüligi, bir kanunçylyga. Ine şoň üçin gatgow edýäňiz men hemme aýdýan köçeleriňizi oňarjak bolsaňyz, bir düzgünçyk bir ýerde bağ bolsa, zeykeşleri, kanallary, musulary aýtjak bolsaňyz, video ediňler, ine biziň ýollarymyz şeýle diýip Telegram'a goýun, ýa pardon, TikTok'a goýun, biz özümiz alışýardyk. Şoň üçin siz häzir Gurbanly Serdar Berdimuhamedow hökümet siziň eliňizde. Siz olaryň elinde däl, siziň eliňizde. Bir tane videojyk hökümeti bökdürýär. Ananyň. Biz bütün dünýä gorkýar. Bökdürýär. Bular gorkýar. Sebäbi Guterres onuň ýanky Birleşik Milletler Guramasynyň başlygy ziyatka alýar Türkmenistan. Ziyatka berýär Serdar we Gurban Berdimuhamedow. Günden ýanky öz ministriniň üstünden. Onun bir şerti bar.
materiallar daşna çıkaysa menim üstümde yani söwüp sizi tanqid ederim. Ine şol material çıksa gorkýarlar ya başga bir poklar açylýar. Şoň üçin sizin eliňizde häzir ulu instrument, ulu dubinka, hökümede serdara gurbanly keza barşy. Olum elinizdäki telefon. Türkmenistanda milyonlarca telefon var. Görýärmi? Milyon dubinka var. Ulunun. Biz onu dubinkaňyzy ulu dubinka dip kellesine bereriz. Şoň üçin TikTok'ta videolar peýda bolmaly. Her daha dedim şu videoları çıkarın. Fake account'tan mı, eylemi, yollar, köçelerin ýagdaýyny hemmeleri çıkarın. Oğullarda köçeler oňurjak bolsaňyz video yapın. Mekirrak bolun. Başga taýtyň üstünden toý görkezýän kişi bolup, ýa-ni videony görkezin. Ine toý bizde gezipdi. Ya oğlan ýaly eşekler görkezip, ine bizim taýtymyz diýip. Gülkünç hökmünde yapın. Biz onu özümüz dogry ýolda alyp bararys. Inni şuň kabinet ministriniň ýa-ni giňişli mejlisi geçirildi. Şo ýerde 2025-nji ýylda ýurt alyp barylan işler jemlendi. Hatawatlar berildi, bir topar ýa-ni adamlar aýryldy we ministrler goýuldy. Iň esasy zat, ünsürmen zat, Batyr Amanow diýen kezzap, Newit Gaz boýunça kabinet ministriniň orunmasaryny Serdar işden aýryldy. Batyr Amanow Gurbanlyň körpe gyzynyň äheriniň dwaýulyny dogany. Erkek dogany. Ine şol Batyr Amanow ýagny Newit Gazyň hemme pullaryny kontrol edip, Gurbanlyň işläp şonu daşyna çykarýardy. Inni Gurbanly ýygynda bilen plan dödüp şo nimäni aýrjak bolýar, Serdar aýrjak bolýar. Onuň üçin ol Gurbanly öz gyzyny Oguljan Atabaýewa kabinet ministriniň maliýe boýunça bölümiň ýolbaşçysy ýa-da Lewap welaýatynyň häkimeti goýjak boldy. Haçanda kabinet ministriniň maliýe boýunça orunmasary bolsa kabinet ministrinde, ýa-ni birinji ministriniň orunmasary bolsa kabinet ministrinde, onu Oguljan Atabaýewa maliýe ýa-ni pullar dagdýar we beýleki Newit Gazy gelýän pullaryň ýa-ni Oguljan Atabaýewa berýär. Onu Batyr Amanow bilen Oguljan Atabaýewa Türkmenistanyň hemme pullaryny Dubaýa çykaryp Serdary pulsuz goýup, ýa-ni büdjeti pulsuz goýup Serdary emeli gelen krisa salyp özü giderýär etjek bolýar. Gurbanlylar. Ýöne ine Batyr Amanow aýrylar boldy. Indi onun plany başa barmady. Gurbanly bilen Serdar gürleşen ok. Serdar meni kakymyň ýoluna gitjek gelýär. Tek kezzaplygy gördi. Ine şonuň üçin häzir Gurbanlyň adamlaryny ýuwaş-ýuwaş aýryp çalşaýmasa onu Gurbanly şol adamlar bilen Serdar aýrýar. Näme Serdar aýrýar? Ministrler etjegini diýär, ministr kontrol et bilen oklat diýip, ýa-ni gyrerip öz gyzyny goýjak bolýar. Gyzam tarpýada. Nire urutsan ol kanun zat edin günü basýar. Ine Gurbanlylar tarpýada gerek. Ýene de çağrıny prigorit edýär, podstaw edýär, ýa-ni ýolbaş etip goýýar-da, olar unulyp başlaryňoluň sırtlary bilen,oluň gollar, elleri bilen bir topar korrupsiýa edýär. Öz gyra geçen kişi bolup, ýa-ni men halk maslahatynyň başlygy meni goşlamak diýen kişi bolup, çağrıň üstünden büdjet oglap, olaryň atlaryny taryha goýup, kezzap hökmüne ine Gurbanly kezzap öz çağrıny bolan garaýşy. Indi men size sorag berýän, size näme garaýar? Bize uçotda da ýok adam hakynda. Hemmemiz Türkmen halky Gurbanlyň uçodunda da ýok adam ýaly. Hiç wagt ünsenmeden ok, serden ok, gürleş gören ok, baran ok, halk badyr, ölýärmi halk, weýran bolýarmy ýa-da tragediýa bolýarmy? Ünsem ýok, şoň ýanky halk ýok ýaly şoň. Ýöne orsetde bir zat bolaýsa, böküp çykyp, ýagny hat ýazyp Putindan ýa-ni öz gynanjyny Putina we ors halkyna bildirip, ors halkyň razvedçi Türkmenistandan watan döwrüne Gurbanly derdim haýyr. Ine şeýle ýagdaýlar. Mundan naşary Serdar kabinet ministriniň Gurbanlyň sagyly Çakýew Mehmethan Berdimuradowyç, ýagny transport we kommunikasiýa boýunça kabinet ministriniň orunmasaryny işden aýrdy. Olam näme? Biz ýollary görkezýär, bizim halkymyz ýol köçeleri, oğlun köçelerini ýollaryny ýa-ni TikTok oýansaň biz her çykyşymyzda görkezýär bolýan. Dubinka bilen hem Serdary, hem Gurbanly, hem hökümete Dubinka bilen
bütün dünyada biz malayna berýär. Şoň üçin şol Çakkyýew Mämethan Berdimuhadowyç ýagny Gurbanulyň sag eli ine işini başarmak diýip işini aýyrdy. Mümkin sizin oğluňyň köçeleri indi dogurlaşar. Şoň üçin siz oğlunyň ýa-ni videolaryny dowam etmeli, TikTok'a çykaryp bizi olar görkezler. Ýöne öçürmäň, üstüňde David etse öçürmäň. Beýleki adamlar ýüzlenýän ýa-ni şu videony goýmaýan. Derhal paýlaşyň şol. Ya ol goýan adamyň öýüne baryp öçürýärler onu eýýän paýlaşmaly. Şu ýa-ni videolar gitmeli. Siz daşynyna işläp ýörün bolsaňyz maşinaly ýa-ni zat edýän köçeleriň owagy düzelýär. Köçelerde asfalt bolýar. Köçeler seredilýär. Amatly näme? Hawa avantajmy halka hawa bir şonu etmeli. Indi ýene bir zat aýtjak bolýan, ýa-ni şol Çakkyýew ýollar, evet, aktivistler ýolları köýýär. Halk TikTok doldurdy, ýollaryň erwetliginden hiç çäre görmediňiz diýip onu aýyrdy. Gatowy. Şu gedek men ine Serdar Berdimuhamedow berekella diýen. Kezam bolsa ine şu gedek kezap aýyrdy. Indi şol kezaba derek başa kezap berip kezapçylyk dowam edermi? Ýa-da köçeler aýrylarmy? Onu bilemok. Görür, wagt görkezler. Indi bilim boýunça aktivistler köp çykyş etdiler we şoň üçin bilim, ilim, medisina we sport boýunça kabinet ministriniň ornatary Bayramul Orazdur diýwany işden aýyrdylar. Ol bir gowzanyň alamaty mümkin ýa-ni bilim ministrligine ýagny talipleriň ýagdaýy olardan zat kalman çäreler peterilip we ýagny institutda ýajak bolsaň zat alman hakyky bilim boýunça institutda girip bolýar bolar. Biz garaşýar täze geljek kabinet ministriniň ornatary kim bolar we näme eder, näme işler biz garaşýar. Türkmenistan düzelse bize başga zat gerekkä. Inni Gurbanulyk kezaba serdiň ýitendir soňky wagtlar. Telewizioniýa çykýan näler? Gömülip oturanlar. Sebebi Serdar onuň saf elini aýryp başlady. Serdar azyjyk hökümeti eline alyp başlady. Ol gowzanyň alamaty. Näme? Barby şu zatlara Serdar jogap berýär. Gurbanuly oň sırtyny ulanýar. Oň goluny ulanýar. Oň imidjini ulanýar-da kezapçylyk edýär. Hemme zat Serdaryň üstüne edýär. Ýa şu kezapçylykda Serdar bilen kagazyň roli deňdir. Serdar şonu etmeýän bolsa deň. Şoň üçin Serdar şu zatlary ünsürmeli. Hawa Gurbanulyň ýa-ni pozisiýasy gatowşady. Onuň ýanyna adamlar aýyp başladylar. Indiki Çaramanow gedebi. Çaramanow bir topar kezapçylyk etdi. Biz onu senatorlar ýazdyk. Nesip bolsa videodan çykarardy. Näme plogulýa, haýsy firmalaryň üstünden Dubayda, Angliýada, o ýerde, bu ýerde hemmesini görkezler inşallah. Ýene bir habar, erwet habar bizim halkymyz üçin ýöne şu çäreler, dogry çäreler. Men Serdar öwgaýdamok. Ine aeroportun azyk önümleriň harytlaryny çykarmak gadagan edildi. Hiç bir döwletde çykarlanok. O sen bir ýerini özüňden akyp bilerdiň, ýöne partiýa akyp bilemok. TikTok'da görkezler, ine men gowdogmy çykarmadylar, ine men kalbasalarymy çykarmadylar. Sen bir litr gowurdok, bir tane kalbas alyp bilerdiň, ýöne partiýa gitmeler. Sen pasajir hökmünde, telekeçi däl hökmünde, telekeçiň edýän ýa-ni iş ýa-ni harytlaryny alyp gidýän, telekeçiň alyp gidýän möçberine harytlar alyp gidýän olam gadagan, hemme döwletler gadagan, diňe Türkmenistanlar. Ýa-ni Tebigat goramak ministrligine da özgeçler boldy, onam indik gepleşikler aýdar. Şu ýaly gysgaçyk men şu çykyşyma, hormatly ýerleşler, men size şu çykyşyma da ýagny aýtdym. Ýene bir ýere aýdýan, ne Serdar, ne Gurbanuly, ne onuň boljak hökümeti işen kezap prezident bolup gelse-de Türkmenistan düzelmýär. Biz demokratiýa sistematyna goýmasak, häzirki sistema kezap, diktator sistemasy kim bolaýdyny, ine meni seni onu goýsam şoraýan bolýar. Ýallaklar böküpdiň, ýalap başlar. Bir ay saklanar, tamam bir aydan senem ýa-ni kezap bolup diktator bolarsyň. Şoň üçin biz duruşy sistemany çalışmaly. Ýallaklyk eden adam 10-15 ýyla çelli ýyl almaly. Ona ýallaklyk aýrlar. Ýallaklyk diktatorlyk edil, ýol ýazyp gidýär. Öňünden daroşka ýazyp gidýär. Şoň üçin şolar soruşmaly. Şolar diktator ýoluny ýa-ni daroşka ýazyp
yani adamlara bir karşı görüşmeli bolýar. Häzirim ýallyk görseňiz, biz görkezýändir. Şol ýallaklaryň kommentariýasyna ýazyň. Sen ýallak, sen begenip oturma ertirkiň demokratiýa gelende sen maskara bolarsyň, sen ýallak, oturun ýallak diýip ýazyňlaryň çykarman. Hormatly ýylaşar, ine şunuň bilen men efirimi tutýan, men hä TikTok'a geçen, TikTok'da köp boljakka 10 ýaşygyň soragyň bolsa beriň, şo ýerde men siziň soragyňyza jogap bererim. Serdar Berdimuhammedow men ýüzlenýän, ine Serdar Berdimuhammedow, ine Lukashenko 154 sany ýa 136 sany öz syýasy opozisiýon ýa-ni garşydaşlaryny goýberdi. Siz egerde demokratik ýoluna geçjek bolsaňyz, onu türmede oturan opozisiýon syýasylary siz goýbermeli. Alişer Sakatow, Abdullah Urusov, Mansur Mengiyelow, Duşemow we bir topar syýasat tarapdan tutsak edilen adamlar goýbermeli. Men Serdar Berdimuhammedow şeýle bolýar. Siz kakyňyza aýyň şu ýerden. Dubaýa gitsin, Orsiýada gitsin, Kazana gitsin, ol alt goýan jaýlaryna gitsin, ýok bolsun. Halk şoň adyny eşitmesin. Opozisiýa Türkmenistany girdiň, biz partiýalar açaly, biz düzgünli, tertipli Türkmenistany östüreli. Prezident bolup bolmaýaň siz. Soňuňy ýetinçe. Hiç kim size zat diýmez. Ýöne demokratik sistemaga geçip, ýuwaş-ýuwaşdan şonun ýöreli. 29-njy ýylda eger saýlaw utsaňyz, onu dowam edin. Problema däl. Ýöne ümit beriň. Siz taryha YKT Türkmenistanyň ýolbaşçy, Türkmenistan demokratik ýoluna goýan. Türkmenistany ötüşe, Türkmen halkyny öňe akiden adamyň YKT adam bolarsyňyz. Her wagt birinji kez gitlenýänler. Ikinji, üçüncü, dördüncü spiska düşenlerler. O spiska düşen ad tutulýanlar. Siz şoň birinjisi bolsaňyz. Näçe kez adam bolsaňyz, eger şunu etseňiz, biz size hormat goýaly. Näçe bir gram gan dökmän, bir jan ýitirmän biz şoňa geçdik. Ve şu ýolda ýörer. Elbetde tanqid edilirsiňiz, elbetde siz ýa-ni meclis saýlar, meclis hem işler size kömek eder ýa-da garşydaş bolar, oň tapagy ýok ýöne çenden geçmez. Bizunçluk bolmaz. Şeýlik biz döwlet östürip bilýär. Şoň üçin biz Türkmenistanyň prezidentine garşy däl, ýöne biz Türkmenistanyň diktator sistematyna garşy. Biz Türkmenistan prezident institutyny ýykjak bolamyz. Biz Türkmenistanyň diktator sistematyny ýykjak bolýar. Oňam ýolbaşçy häzir siz Gurbanlyk kiňiz. Ene şoň üçin biz size garşy görüşýär. Bize Serdar Gurbanlyk tapagy ýok. Şu halk edýän sistemany kim saklap dur? Ene şoňa garşy. Biz şu sistema gerekkä düýüne. Dogry düşünün. Biz öz watanymyzyň düşmany däl. Bize hökümet institutlar gerek. Hükman gerek. Hökümet döwletde olanlar ya. Ýöne hökümet institutlar halka kömek etmeli. Halk üçin işlemeli. Olar ýadyna çykdyr şu zatlary. Halkyň hyzmatyna dygyny dol ýadyna çykdyr. Ine häzir Türkiýe gitjek olanlar. İşe gidýärler, bular kellet işe gidip işläp siziň sosial problemalaryňyzy çözýärler. Siziň etmeli işiniz şolu çözmeli. Siz bolsa olar goýýarlar. Bahana edip bize atkaljak bolup saklaýar. Halk ine şoňaly hökümete kömek edýär, gidip işläp puly berýärdi, Türkmen halkyny saklaýapdy, özi. Şoňa da siz garşy. O hökümet bize näme berýär? Hiç zat. Näme berýär o hökümet? Näme berýär o hökümetiň prezidenti? Serdar Berdimuhammedow. Serdar Berdimuhammedow bolmasa Meret Berdiýew bolsun, tapagy näme? Näme gerek? Şun nokotun biz size seýdýär. Şun nokotun size seýdýär. Siz düşünmeli. Biz çüýrük tokuma karşı däl. Asla. Ýöne çüýrük tokumy şul diktator sistema saklap gele. Ine şoň üçin biz şoňa garşy. Egerde siz demokratizasiýa taýýar bolsaňyz, egerde siz opozisiýany içine geçirjek bolsaňyz, siz çykyş etmeli. Bütün dünýä ýaýratmaly. Men teýär ýoluny çyk, kakly ýoluny ýürjekkä men demokratiýany Türkmenistany hakykatdan ornaşdyrjak. Şonuň üçin opozisiýa güýçleri ene aýdýan gelin, men garant hökmüne
sizi tutmalılar, batmalılar, partiýaňyza açarsaňyz düzgün bolman biz bile ýörer. Biz bir halk diýip. Ine ol prezident. Ine ol dünýäde iň galdyrýan adam. Ine şora ýaly syýasatçy hakyky Türkmenistany ösdürip bilýär. Ol kagany onu öldürip geldi, ine sizi öldürip gelen biri o sistemi ýitgemez. Bize adam öldürüp gelmeli hükümet gerekkä. Adam öldürüp gelýän milli lider gerekkä. Bize adamy öldürüp ondan kezap söp atlar itler piçikler gowy görýän adama gowy görmeýän adam asly gerekkä. Dogry düşünün. Hormatly dinleýişler, ine şoňa men efir oturýan inlik gepleşige çelli. Men häzir TikTok ýerjek, soragyňyz bolsa şöyle ýazyp bilersiň. Hoş sag bolun, inlik gepleşige çelli.